O'zbekcha gapirmanga, gap qaytarma gapimga. Ibi ibi dema tojikcha, o'rgangina o'zbekcha. O'zbekcha gapirmanga, gap qaytarma gapimga. Ibi ibi dema tojikcha, o'rgangina o'zbekcha. Asal mane, şeker mane, donay donay jonan kane, nabotu mane, mor mane, inge bio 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 tukane. Asal mane, şeker mane, donay donay jonan kane, nabotu mane, mor mane, inge bio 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 tukane. Ey doktora chashmasi Ibi muram manam yakta diyo Oy bilan manam xonam faramush Indal baba bu xasta xamush O'zbekcha gapirmanga, gap qaytarma gapimga. Ibi ibi dema tojikcha, o'rgangina o'zbekcha. O'zbekcha gapirmanga, gap qaytarma gapimga. Ibi ibi dema tojikcha, o'rgangina o'zbekcha. Ýigitlerimiz süýümli oýna. Klasdaşym Şemşat, Sana birje sözüm bar, Ýene-de duşuşsak, Sende meniň göwnüm bar. Klasdaşym Şemşat, Sana birje sözüm bar, Ýene-de duşuşsak, Sende meniň göwnüm bar. Gelmediň sen gyz, Gam bolsam bu derde, Garaşýan saňa, Şol wadaly ýerde. Klasdaşym şokolady sen ýapma, Indi bir meni ağlatma. Ay geçse de gün geçse, Özge gyza men bakmam. Klasdaşym şokolady sen ýapma, Indi bir meni ağlatma. Ay geçse de gün geçse, Özge gyza men bakmam. Saraga, Kemal abisi, Teresan oýna. Ay sama. Senin sen hayfa, Bir vefalık ettin bana, Ettim özge sen hayfa. Ay sama. Saraçan oýna. Kurmuşan oýna, hepsi. Karaçan oýna. Gelbensan Hüseyin. Adı Hüseyin oýna. Yerden bay Hüseyin oýna. Parmağımda yüzükler, kolunda bilezikler. Parmağımda yüzükler, kolunda bilezikler. Oy sana dolanayım, oy oy Emine. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Kansan oýna. Sabahtan gördüm seni, çok beyaz geldin bana. Sabahtan gördüm seni, çok beyaz geldin bana. Oy sana sarılayım, oy oy Emine. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağımda yüzükler, kolunda bilezikler. Parmağımda yüzükler, Kerwensanysy. Kaýdymdan soň kök jigilini ýörite. Toý üçin, Geňeş Mamelet üçin ýörite bolar. Oýna! Sabahdan gördüm seni, çok beyaz geldin bana. Sabahdan gördüm seni, çok beyaz geldin bana. Oy sana sarılayım, oy oy ahine. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağımda yüzükler, kolumda bilezikler. Parmağımda yüzükler, kolumda bilezikler. Oy sana bağlanayım, oy oy ahine. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Hana! Geňeşhan oýna! Tony üçin! Hany Soltan Naýym Pälwan oglanlar siz üçin. Hanaýna! Geňeşhan oýna! Salla! Kemal aga siz üçin oýna! Gözleri kara, yüreğim yara. Senin aşkında men oldum avara. Gözleri kara, yüreğim yara. Senin aşkında men oldum avara. Она такая красивая, ты моя, моя милая. Ее зовут Ирина, ты милашка, ты моя. Она такая красивая, ты моя, моя милая. Ее зовут Ирина, ты милашка, ты моя. Jora oýna! Sal, sal! Sarı saçları oynatıp elleri Men tamam geler kalkıp kaşları. Sarı saçları oynatıp elleri Men tamam geler kalkıp kaşları. Она такая красивая, ты моя, моя милая. Ее зовут Ирина, ты милашка, ты моя. Она такая красивая, ты моя, моя милая. Ее зовут Ирина, ты милашка, ты моя. Она такая красивая, ты моя, моя милая. Ее зовут Ирина, ты милашка, ты моя. Она такая красивая, ты моя, моя милая. Ее зовут Ирина, ты милашка, ты моя. Oýnany! Sal! Damdan Geňeşhan üçin. Ýygydan kök jigili ýörite. Ýigitlerimiz üçin oýna! Yine dam dam, dam dam, dam dam, yağış yine dam dam, dam dam, dam dam, yağış yine dam dam, dam dam. Yokucu köyüne gelmedir yağdı dam dam, oy dam. Önüm gider onu tam dedisine konusuna hayran na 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 na. Zalaycı gerede oy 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 oy. Gerede de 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 oy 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 oy. Zalaycı gerede oy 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 oy. Yağış yine dam dam, dam dam, dam dam, dam dam, dam dam, dam dam. Komşuma! Ýene, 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 ýene. Towhun üçin. Tantoyda yar bu acaba adam. Kerwensan üçin. Tantoyda şu yakıp tutsana sana. Damca degen taşların eller, eller. Tantoyda yar sıladı beller. Yine dam dam, dam dam, dam dam. Yağış yine dam dam, dam dam, dam dam. Yağış yine dam dam, dam dam. Yokucu köyüne gelnedir yağdı dam dam. Oy dam, gönlüm gider onu tam dedirsin. Ýanyma gel bana-bana, Saçlary gara-gara. Saba! Täjigistanly myhmanymyz Şirona. Ýene bir gezek maňa aýdyp berýär. Silsi. Gözüm zülfü sende hayallerde, Saçları ambar dur şamallarda. Ikki ýüzi gyzargan uýat gerden, Ýürekgine mazaklarda. Artlyň boýuda, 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 Maýsalar açyldy mylanyň oýuda. Gije rosa oýnapmyz sabyrnyň toýuda, Gözlerim çaknaýdy muhabbat toýuda. Atoýlyjar oýna! Malahat, malahat, Menga bermagin jarohat, Yuragimning davosi ey malohat. Sen gitmesen tarafta olmasan, Şam desem olovsan, boshimga balo sen uchun uyalmay. Sindirdin meni uyalmay. Alpning bo'yida, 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 Maysalar ochildi muloning o'yida. Kecha rosa o'ynabmiz sabrning to'yida, Ko'zlarim chaqmaydi muhabbat ko'yida. Malohat, malohat, Menga bermagin jarohat, Yuragimning davosi ey malohat. Resulbaý Şundan Mariaşka Eskadron Rus aýtma ýene bir. Hanaýna! Malohat, malohat, Menga bermagin jarohat, Yuragimning davosi ey malohat. Hambana! Täjigistanly myhmanymyz, janymy sagbolsun. Hany toýly oýna! Indi Resuljan Tirşi. Над морскою тишиной, над крутою, над волной Две вечерние звезды, две дороги, две судьбы. И одна из них зовет через волну на восход, А другая тянет к дому, снова порт меня зовет. Дома долго мне нельзя, сердце просит за моря. Посмотреть, как в океане начинается заря. Ну как только горизонт белый берег зачерпнет, Меня снова тянет к дому, снова порт меня зовет. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Я любимый объяснял, как лебедка тянет трал, А она не хочет слушать, хочет, чтоб поцеловал. Я любимый говорил, как море свои сходил, А она не хочет слушать, хочет крепче, чтоб любил. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак, Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Resuljan oýna! Tirşi! Eskadrondan soň Serdar Rasul señorita. Komşy bilen ýerinde beren Tirşi. Hanaýna! Mekanjan oýna! Tirşi! Hoppa! Hoppa! Maryashka, я Марья, ты рыбачка, я рыба, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я Марья, ты рыбачка, я рыба, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я Марья, ты рыбачка, я рыба, ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Из ковров моих мир слышал не решетник ему не преград. Удержать не могу, я лихих скакунов, услетят, услетят. Emrakul Siroy. Bayram doğumlarının kavunu. Arabamın çölün bile gelen günüm, Arzu edyen yine sol günüm. Arabamın çölün bile gelen günüm, Arzu edyen yine sol günüm. Ayralığa yürüp boldu dilim dedim, İki gözüm yolda kaldım ayza. Gülüşeli gülüm gelsene yanıma, Ya da salma şirin canıma. Gülüşeli gülüm gelsene yanıma, Ya da salma şirin canıma. Bakarım temiz sergin havasına, Bile çıkalı peyranıma İsa. Juda dilkash ekansan. Qora ko'z boy boy boy, ola ko'z boy boy, qora ko'z kelbari hey, ola ko'z kelbari. Sevgenden derdim olma, uxlamasdan bidorma. O'zingdan yo'qmorma, juda dilkash ekansan. Olma terar ko'zlaring, kuydiradi nozlaring, muncha shirin so'zlaring, juda dilkash ekansan. Qora ko'z boy boy boy, ola ko'z boy boy, qora ko'z dilbari hey, ola ko'z dilbari. Kemal oýna! Murat Baýşir oýna! Senin için şeydaman, deli kuygan adamman. Mehringga zo'r gadoman, juda dilkash ekansan. Aka kelin degansan, suydim bilin degansan. Mana bildim dilbarim, juda dilkash ekansan. Qora ko'z boy boy boy, ola ko'z boy boy, qora ko'z kelbari hey, ola ko'z kelbari. Hany Muratjan oýna! Bolşama! Aman Yaşar oýna! Deniz Mamelet Büşir oýna! Salla! Hany Baýgar oýna! Dogruşlar oýna! Eller eller! Dogruşlar oýna! и роза, сильный-сильный гроза. Давай не танцуем до утра. Мама, папа, Риза, увидят крепкой роза, между нами красный полоса. Ай, девушка, ай, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Опа! Arada oyna! Тик-так, тик-так, вай, познакомимся давай. Парни, виски наливай. Когда есть карачай, попробуем давай. Там и яхтами калай-калай. Ай, девушка, ай, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Onda Goňşy Tory Hüseýin. Ýene bir gezek goňşy güni. Haýda! Mekan Hüseýin oýna! Kapalyşlar! Sağ! Aman aman güllerim alıp. Daýhan birleşiginiň işgärleri haýyş etdiler. Soltanyň işdeşleri haýyş etdiler onda. Baýramjan üçin ýörite. Oba gyzlary diýen aýdymy ýörite. Baýram seň üçin oýna. Sag! Dury-dury suwlar akar Bäherdeniň daglaryndan Gyzlar üçin nama joşdum Şirin dilli sazlaryndan Şallan dury suwlar akar Bäherdeniň daglaryndan Gyzlar üçin nama joşdum Şirin dilli sazlaryndan Eje janym kän oýlandym Öýlenmän kän gynadym Sawçylyga baryp gelin Maýa jany men haladym Eje janym kän oýlandym Öýlenmän kän gynadym Sawçylyga baryp gelin Maýa jany men haladym Aýlanaýyn, aýlanaýyn Oba gyzlaň näzlerinden Gaýma gaýa haly dokan Çeper elli gyzlaryndan Aýlanaýyn, aýlanaýyn Oba gyzlaň näzlerinden Gaýma gaýa haly dokan Çeper elli gyzlaryndan One, two, three, go! Ýaş aga sag bol! Mustafa Pekçi! Gyzlar bilen buz basypjyk toýa gelýär Maýa janym. Söýýänim aýdyp bilmesem, haçan öýlenerin onnoň. Gyzlar bilen buz basypjyk toýa gelýär Maýa janym. Söýýänim aýdyp bilmesem, haçan öýlenerin onnoň. Eje janym kän oýlandym, öýlenmän kän gynadym. Sawçylyga baryp gelin Maýa jany men haladym. Eje janym kän oýlandym, öýlenmän kän gynadym. Sawçylyga baryp gelin Maýa jany men haladym. Aýlanaýyn, aýlanaýyn, oba gyzlaň näzlerinden. Gaýma gaýa haly dokan çeper elli gyzlaryndan. Aýlanaýyn, aýlanaýyn, oba gyzlaň näzlerinden. Gaýma gaýa haly dokan çeper elli gyzlaryndan. Eje janym kän oýlandym, öýlenmän kän gynadym. Sawçylyga baryp gelin Maýa jany men haladym. Eje janym kän oýlandym, öýlenmän kän gynadym. Sawçylyga baryp gelin Maýa jany men haladym. Hoppa! Aýtlar, ýene dilegler ýaşlaryň durmuş toýunda. Ýyl diýseg-ä uzak bolar. Iň bolmanda aýdan bolsun. Ýaşap ýörsek jan saglykda, gazananymyz toýdan bolsun. At agynap öýüňizde, ýagşy hyýal oýdan bolsun. Haly tomus haly güýzde, gazananymyz toýdan bolsun. Gelsin dost-ýar, gelsin goňşy, diňlejegi aýdym bolsun. Näçe alsa alsyn bagşy, gazananymyz toýdan bolsun. Durmuş rysgal sahawaty, her kime deň paýdan bersin. Gülläp ömür dowamaty, gazananymyz toýdan bolsun. Şonuň üçin-de hormatly. Berdi halypa, şonuň ýaly-da Gülleke, elmydama gazanyňyz şular ýaly toýlara buýursyn, Allajan toýlara sowmak, toýlara eçilmek miýesser etsin. Allajan öýleriňizde toýlar kän bolsun, gapyňyzy toý diýip açalyň. Mähriban ogluňyzam, gelniňizem bagtly bolsunlar, ýykylmaz tagytly bolsunlar. Il arasynda-da iň bir gerekli, görelleli, agzybir maşgala bolsunlar. Atly-abraýly, ile gerekli maşgala bolsunlar. Indi bolsa, mähribanlar, şu ýerde ýaňky tapgyrymyzyň dowamynda-da belläp geçdik. Hormatly Gülli ekemiziň doganlary bar bolsa çagyrýas. Şeýle-de Hanjar dostumyzyň klasdaş oglanlary, ýakyn dostlary, geşdekdeşleri. Siziňem toý meýdançamyza gelmekleriňizi haýyş edýär. Perman. Hawa, şu ýerde olar gelýänçäler, elbetde, ýaşlaryň bagt toýunda arzuw aýtmaklyk üçin bagtly ýigidimiziň agasy Soltan Maýyň işdeşlerini çagyrýar. Ýagny Magtymguly daýhan birleşigiň başlygy Serdar Hudaýberdiýewi çagyrýar. Ähli işgärler bilen bilelikde geliň onda, geliň. Salam aleyküm. Toýlaryňyz gutly bolsun, Soltan aga, Berdi aga. Herne Hudaýjan Najan dile etmän, ak söýen toýlar. Edil ak söýen şeýdip hemme akyl Şeýdip üýşüp oturmaly. Toýlaryň gutly bolsun. Ýene çaý, kakly. Nim Hanjar toýlaryň gutly mübärek bolsun. Elmydama şu Berdi aga keleke. Elmydama şu saçagy toý dek geleli. Mübärek bolsun toýlaryň nim. Oho, Essalamualeýkum, Rahman şu gün Gulgaşyň obasyna Berdi baý agaň öýüne uludan ýygnanan myhmanlaryň hormatyna şu gün Soltan baý janyň ähli kollektiwiniň adyndan muny hormatlap Hanjar janyň Hanjar jan toýuňyz gutly mübärek bolsun. Muny hormatlap Musuk gutlady, agaň gutlady. Ähli kollektiwiň adyndan toýlaryňyz gutly mübärek bolsun. Ýaşlar mydama bagtly bolsun, elmydama Ýyly ýetmän ak tutun oturly. Toýlaryňyz gutly mübärek bolsun. Mana siz şu gün kollektiwimizden Baýramjan babany, Maksatjan Azat agymyz bar, Baýramjan bar. Şolara bir sözüňizi geçireliň. Berdi aga toýlar gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Sanjar bagtly bol. Soltan aga gutly bolsun. Ähli farlançylaryň adyndan toýlaryň gutly aga. Berdi aga toýlar gutly bolsun. Sanjar bagtly bol. Baý toýlar mübärek bolsun. Berdi aga Soltan aga toýlar mübärek bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Sanjar aga bagtly bol. Toýlar toýlar bolsun. Mübärek bolsun. Hormatly işdeşler, kardeşler, hormatlap, mana Soltan ýaly hormatlap bir üýşüp bir ýadygärlik surata düşeliň. Anana geliň hemmämiz. Hemmämiz ýadygärlik surata düşeliň. E başy ortalyp bir ýadygärlik surata düşeliň. Soltan baý bilen. Gepläliň ýaňy. Sag boluň. Bile saglyk bildirýäs, hoşallyk bildirýäs ähli kärdeşler, işdeşler. Janyňyz sag bolsun. Işleriňizde üstünlikler, rowaçlyklar arzuw edýäs. Onda hany ähli işdeşler ýadygärlik toý suratlary düşseňiz. Elmydama şu fotosuratlar owadan ýaşlaryň bagt toýuny ýatladyp dursun. Magtymguly daýhan birleşigiň başlygy Serdar Hudaýberdiýewiň ýolbaşçylygyndaky ähli işgärler Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, toýly günleriň şaýady bolmak, toýly günlerde gatnaşmak hemmäňize miýesser etsin. Öz işdeşiňiz Soltan Maýy sylap gelipsiňiz, mähriban ünsi Hanjar hem-de gelni Käkiliň durmuş toýunda. Aýdanlaryňyz gelsin, döwletli agyllaryňyzdan Hudaý ýetsin. Janlaryňyz sag bolsun, işleriňizde üstünlik arzuw edýäs. Hanjaryň klasdaş oglanlary geliň, ýakyn dostlary geliberiň. Geliň onda ähli daýy daýzalar, mähriban doganlar. Tapbarmadyň ediş ýerine sizi hormatlap, sylap, owa size hormat goýýas. Indi sylap size nobatyny berýäs. Geliň mähribanlar, geliň ady agzalan şu şatlykly toý dabaramyzyň esasy sebäpkärleri. Geliberiň hemmäňizi çagyrýas. Zatdan ele alyp saçakdan, Toý gününe agyzlary süýjediň. Ogul bolsun söýgiňiziň miwesi, Ýürekdäki söýgiňiziň güýjesini söýşüp ýaşaň. Hormatly doganlar geldi, geliň hemmämiz meýdançamyza gelýäs. Munda mähribanlar geldi. Hany agasy Soltanbaý. Soltanbaý senem çagyrýas gel. Owadan arzuwlaryň bilen, mähirli gutlaglaryňyz bilen ýaşlara bagt dileseňiz geliň. Baş üstüne. Sanjar olsun toýlar. Bagtly ýaşa. Mähriban enemjan, atam gutly bolsun toýuňyz mana bu gün öýüňize täp-täzeje gelin geldi. Gelin aýagy düşsün Hanjar baý bilen bileje. Kellem oduňyz bilen girip külüňiz bilen çyksyn. Gyzym Aýnuryň, Ogulnuryň adyndanam gutlaýan. Herne Hanjar bilen kellem Hawa, Daňataryň adyndanam gutlaýar. Hanjar bilen kellem ene bagtly ýaşasynlar. Şu öýüň ody bile girip, küli bile girip çyksynlar enem bilen atama. Herne Hudaýjan Allajan. Indiki ýylam şu wagtlar oguldyr gyz toýlarynda turalyň. Herne parahat gelin göreldesini alsyn. Hanjar aga, Käkil keleke, bagtly boluň, durmuş toýuňyz gutly bolsun. Hanjar, gelnimiz Käkil, bagt durmuş toýuňyz gutly bolsun. Elmydama oduň bilen girip, külüň bilen çykyp, köpelip känelip, hojalygyňyza garyşyp git. Gelin sözi gelen sözüne meňzeş. Gelin geljek ýeriň bilen boljak bol. Boljak bol şul öýüň özüne meňzeş. Şu ojagyň edähinden biljek bol. Bal bolsalar garyljak bol ýag bolup. Çöl bolsalar akar suwly dag bolup. Owadan dünýäni ýaşaň çag bolup. Söýgi ummanyny gursagyňa guýjak bol. Öýke kinesi ýok, toý barmy näme? Aňlasaň öýkesiz toý barmy näme? Munda gaýa gopuz gaý barmy näme? Her halatda geçirimli boljak bol. Gelin gelen bolsaň bagtyňy gözläp, Ýerini tapan ýokdur ýerliksiz sözläp. Söýgi ummanynyň ýumagyny çözläp, Şu ojagyň çyn eýesi boljak bol. Käkil gelin saňa degişli. Men komanda uçdy. Herne şu toýa gatnaşyp bilmedik oglum Remezan janyň adyndan gutlaýan. Men ak patada gelniň geldi mamamjan daýym janyň söýeni gelniň geldi mamamjan. Bak. Inim Hanjarjan, kendimiz käkil. Iň tutýan durmuş toýuňyz gutly bolsun. Herne gelen gelniňem aýagy düşüp, şulyň ody bilen girip, pul bilen çyksyn. Ene ata toýlaryňyzam märäk bolsun. Agam jany öýerip. Uly ile toý berýäs, mynasyp ýaş jübütler, mydam bagtly bol diýýäs. Bagt bersin Hudaýym, size çyndan eçilip, tutjagyňyz diňe toý bolsun, toý süýjüler seçilip. Sylaň birek-biregi, zyýat bolsun şanyňyz, öwrelsin sallançaklar, artsyn çaga sanyňyz. Göwni näzik mamamyň baldan süýji sözleri, Bu gün örän şatlanyp, tolgunýandyr ýüregi. Agam jan we Kelekem jan, hyzmat ediň mamama, irden turup ber salam, çaý-naharyn taýynlap. Yhlas ediň öýüňize, taparsyňyz ak bagty. Ertiriňe nur saçlar, geljegiňiz bolar ýagty. Bagtly boluň agam jan, bagtdan gülsün gözleriňiz, solmasyn güler ýüzleriňiz. Siz menden dilegim size azaşmasyn sözleriňiz. Hanjar aga, Käkim Keleka, bagtly boluň. Toýa gatnaşyp bilmedik. Inim Remezanyň adyndan, ýegenlerim Aýnur, Ogulnuryň adyndan hem gutlaýan. Hanjar. Hanjar aga, Käkim Keleka, bagtly boluň. Şol toýa gatnaşyp bilmedik. Son ekemler Remezan agaň adyndan gutlaýan. Sanjar aga, käkir keleke toýlaryňyz gutly bolsun, bagtly bol. Sanjar aga, käkir keleke toýlaryňyz gutly bolsun, bagtly bol. Şuňa goşulmadyk Aýnur ekemiň, Gülnur ekemiň adyndan gutlaýan. Sanjar aga, keleke toýlaryňyz gutly bolsun. Hanjaryň agasy Soltan Maýyň ogly Remezan telefon arkaly agasynyň gelnekesiniň bagt toýuny gutlaýar. Diňläliň. Gutlaber. Keleke. Aga keleke. Durmuş toýuňyz gutly bolsun. Bagtly boluň. Nesip bolsa indiki ýyl ogul toýlaryňyzda oturaly. Sende-de. Sende-de. Sende şäherinde. Aý berekella Rossiýadan tüweleme. Penza şäherinden ýörite ine telefon arkaly onda-da onlaýn görnüşde ýaşlaryň bagt toýuny gutlady. Remezan jana okuwlarynda diňe üstünlikler arzuw edýär. Remezan jan janyň sag bolsun berekella. Şu ýerde Gülli ekemiziň doganlaram geldi Ferhat. Hä onda doganlar gitmeli däl haýyş edýär. Daýy daýzalar uly hormat bilen daýy daýzalara söz nobatlary. Hormatly myhmanlar, mana bu gün hem Berdi aga dagy kiçi ogly Hanjarjany öýlendirip, ýere toý berip otyrlar. Ýaşlaram bagtly bolsun, köpelip känelip, oguldyr, gyzdyr, agtykdan ekeniň daşy doly bolsun. Toýa gelsek hemişe toý diýip geleli. Toýlaryňyz märäk bolsun. Ana eke bilen Berdi aga Hanjar ýürendir bul ýyla toý berip otyr. Her näbi gelen gelniňem aýagy düşsün. Köpelip känelip ujy bile uzap ýany bile ýeräk gitsin. Hanjar senem eneň bile ataň imişinde saýasynda saýalap ganat bolup geziň. Gelin saňa-da nesihatym. Alladan dileseň saglyk dilegin. Saglyk bolsun seniň ilki bilen geregiň. Baýlygyň, mal-mülküň, köşk ýaly jaýyň, Peýdasy nä, sag bolmasa seň janyň. Soňra agzybirlik bolsun geregiň. Agzybir bol, syla birek-biregiň. Agzybirlik bolsun seniň baş galaň. Şol bolmasa dargar seniň maşgalaň. Gelin saňa nesihatym, pendim alýandan bolgun, gaty gürleýänden däl, çala gülýänden bolgun. Gezgin bakyp ýere sen, gyzma altyn zere sen, ýykylaýsaň ýöreseň, ýene galýandan bolgun. Ykbalyňa kaýyl bol, her bir işe gaýym bol. Hyzmatyna gaýynlaň gulak salýandan bolgun, Özüň bagtyň açary, ýokdur haýsy haçany, Begenende içeriň joşa gelýänden bolgun. Toýlaryňyzam märek bolsun, indi şu mahallaram buşluk sözlere garaşyp oturaly. Gerek gör nahili mynasyp ýaşlar, Olaryň ýüregi şat bahar ýaly, Goşa bahar, goşa juwan toý tutsun, Şeýle bolsun bagt toýuň baýragy. Gülli mama, Berdi aga toýlaryňyz gutly bolsun. Hanjar jan, söýen ýaryňla bagtly bol. Indiki ýylam şu wagtlar buşluga garaşaly. Herne toýlaryňyz köp bolsun, toýlaryňyzda oturaly. Ýegenim Hanjar hem-de Käkil gelin, Gülli mama toýlaryňyz bagtly bolsun. Şuň yzyndan ýöreseň Käkil gelin hiç azaşmarsyň, o-da gelniň yzyndan ýöre. Gül daýza, Berdi aga toýlaryňyz märek bolsun. Hanjar sen bile bagtly bol. Gülleke, Berdi aga toýlar märek bolsun. Hernä Hanjarjan Käkil gelin bilen bagtly bolup otur. Hernä 9 aý 9 günden bolmaz inşallah-da. Ogul toýlaryňyzda şu ýerde oturaly. Hernä gelen gelnim bolsa Eltiňe meňzeş bolup çyk hernä eltiň göreldesine git gelin. Sag boluň. Essalamu aleýkum eziz myhmanlar şu gün obamyzda uzun dabaradan toý tutulýar. Elmydama Berdi baýlaryň öýünde şeýle tutulýar. Berdi aga eke, Gülleke janyň sag bolsun, mydama öýüňde toýhana bolsun, ýaşlaram bagtly bolsun. Mydama goşar bile garrasyn. Janyňyzam sag bolsun. Berdi agam bile Güllekem. Aý diňesinlerde Soltanbaý bile Parahat kelinem ertirki aljak kelneňinem kelin salamam gutly märek bolsun. Eke Parahat gelin Soltan ýegen janyň sag bolsun ertirki aljak kelin salamyň. Gutly märek bolsun. Ýaşlaram bagtly bolsun Hudaý jan Allah jan mydama şolar ýaly kiçijik ömründe mydama toý bolup dursun. Şulaňa da bizleri guwanyp duraly. Diňe toýdan toý bolup dursun. Olara guwanyp toý bolup ulusup dursun. Aý, wala täze hem Allahym dostu. Täze hem goşgaça bolup dursun. Sag boluň, bir mün şu ýerde daýzalar bir mün. Körpämize söz berjek bolýan özi. Ýok, durgun ta bir mün. Mähribanlar, Hytaýda okap ýören uýasy Sonanyň adyndan ýaşlaryň bagt toýunda gutlag telefon arkaly. Hany diňläli. Sanjar aga, käkilekge toýuňyz gutly bolsun! Gully mamam bilen Berdi babamyň maşgalasyna bagtly gelneň biri boluň! Şol öýüň ody bilen girip, küli bilen çykyň! Elmydama Berdi babam bilen Gully mamama hyzmat edip geziň! Bagtly boluň! Menem öz gezegimde bir dynçlyk çekip bereýin! Polny kwali i Toýuňyz gutly bolsun! Aý berekella, berekella. Sonow ýama tüweleme telefon arkaly türkmençe-de gutlady, hytaýça-da gutlady. Minnetdarlyk bildirýär. Indi toýmada gatnaşybilmedik ýegenleri Aýnur, Ogulnuryň adyndanam owadan ýaşlar Hanjar, Käkil siziň bagt toýuňyzy gutlaýar. Size berk jan saglyk, maşgala abadançylygy, ak bagt, ak ýol arzuw edýär. Hanjarbaý bagtyň bolsun. Daş mamaň ornunda oturan Dünýä daýzaň, Merdan daýyň şu toýy tüýs ýürekden gutlaýan Hanjarbaý. Bagtyň gül ýaly açyk bolsun ýegenjigim. Seň üçin diňe ýanýandyryn, köýendirin, käkil gelin bagtly bol. Şulyýa bagt getir, Gül mama, Berdi aga, Soltan aýa, Parat gelne bagt getiriň diňe Allajan. Şulyýa gelsek diňe toý diýip gelelim, köpelik käneli gidiň. Daş mamaň adyndan meni gutlaýan. Gülleke Berdi aga toýuňyz gutly bolsun. Hanjarbaý Käkil gelin toýuňyz gutly bolsun. Herne ýörejek ýollaryňyz aýna ýaly tekiz bolsun. Şol aýna ýaly tekiz ýolda bagyt atyňyz hiç haçan büdremesin. Allah Herne ýyly ýetmän akdyk toýunda oturalyň inşallah. Men kuzum Aýlanýar-a, aýlanýar, Akja maşyn aýlanýar. Gözüň aýdyň, mama jan, Bu gün Hanjar agam aýlanýar. Nargajyň diýmen, Dört doganyň biri men. Tanamasaňyzam tanap goýuň, Soltan aýyň ogly men. Giň öýüň Indi indi giň öýüň näligi dälsiň. Gadam basýaň uly durmuşa gelin. Çaga endikleriň öýüňde galsyn. Şeýdip öwrenşiber durmuşa gelin. Gaýyneneň gaýynataň dolagyň bolsun. Ýurjy baldyzlaryň doganyň bolsun. Dost-ýarlaryň daýy ýegeniň bolsun. Ýurjy baldyzlaryň Doganyň bolsun, dost-ýarlaryň, daýy, ýegeniň bolsun, olar üçin öwrülgin elguşa gelin. E, görmesinler eliň işsiz wagtyny, mähriň bilen gazanmaly bagtyňy, söýmek nesip etsin perzent agtygy, gelen ojagyňa wepaly bolgun. Gelnimiz Käkile hem-de inim Jan Hanjar, durmuş toýuň gutly bolsun. Hernä Ýyly ýetmänem ogul gyz perzent toýlaryňyzda oturmak nesip etsin. Gülleka toýlaryňyza märek bolsun. Alan gelniňizem aýagy düşümli bolsun. Hemişe saçak toýlaryňyz saçak toý saçaňyz mydama toýlara ýazylyp otursyn. Märek bolsun toýlaryňyza. Süýjülik tortlarymyzy, şampan şeraplarymyzy, toý portretlerimizi gowşurýar. Soltan aýyň saňa bäşlikde onluk. Dünýä daýzaň adyndan onluk saňa. Ýöne gitdik. Şampanlar açylýar yzly-yzyna, Ene-ata guwanýar ogul-gyzyna, Agamjan öýlenýär söýen gyzyna, Agamjan toýlaryň gutly märäk bolsun. Indi Hemra dogana uly hormat bilen söz berýäs. Hanjar aga, toýlar märäk bolsun. Allajan indiki ýyl şu wagtlar Ýusup Ahmet toýunda oturala. Don. Ýusup Ahmet bolsun, Ýusup Ahmet. Eke toýunda oturala. Hiç kimse toý eden ýok, Ýusup Ahmet toý. Aýry toý, sag bol diýen. Hanjar aga. Şol alyp baryjylar ýaly sara kostüm jalbarja. Allajan Ýusup Ahmet toýuňda oturalay. Indiki ýyl şu wagtlaram belläp oturalay. Sanjar aga, türkçede tost aýdyn. Sanjar abi, her zaman mutluluklar dilerim. Abi. Mutlu ol her zaman. Mutluluklar dilerim. Apalar gyz diyor, oğlun diyor, garjapa diyorlar. Ha, bir gyz bir oğlun olsun. Allah'tan indiki şu wagtlar eki toýuňda oturarlar. Sanço, mutlu ol, her zaman mutluluklar dilerim. Sanço. Ýeke gawymsyň. Her zaman mutluluklar dilerim. Da. Ay berekella Hemra dostumyz owadan arzuwlar üçin. Indi hormatlanýan doganlar, arkaýyn owadan ýaşlarymyzyň ýanyna ýöräp bilersiňiz Bagt köşgüne, toý saçagynyň başyna baryp bilersiňiz. Baryň daýylar, daýzalar hemmäňizi toý saçagynyň başyna teklip edýär. Şu uly portret Jumagylyç studiýanyň adyndan owadan ýaşlarymyza gowşurylýar. Özem iri, 60, boýy 90 santimetr bolan owadan ýaşlarymyzyň Doganlaryň adyndan toýumyzyň toý mähribanlary, ilki bilen nikah ýüzükleri ýaşlar üçin Käkilgenden taýýarlanan altyn zynjyrlary doganlaryň adyndan gowşurylýar. Görüň bu bir ýaşlarymyzy ykballara duşurýar. Doganlary toýy gutlap, toý tortuny gowşurýar. Ilki bilen mähriban doganlara nika ýüzüklerini gowşuraýyň, owadan ýaşlar bolsa, nika ýüzüklerini biri-biriniň barmaklaryna daksynlar. Aý, berekella, berekella ýaşlara. Enşalla, gatnaşygyňyz dogan bolsun, il gök-gökde sygan bolsun, ýollaryňyz ýagty bolup, nika bagyňyz gurty bolsun. Nikaňyzy ömürlik wepaly boluň ýaşlar, goşa garra, jüp bolup ýaşa. Hormatly Berdi halypa, şeýle-de Gülleke, Halyň maşgalaňyza atly ýete ahuw bolup, gelin-gelne gapyňyza söýgüsine mähir salyp, gelin-gelni Gapyňyza Jowşen gelnaýyň düşümli bolsun. Gudumly bagty paýlap ýüreklere, Deňzep köýe, ak göwhere, Gelin geldi gapyňyza. Nowadan ýaşlar bagyt toýuna diýasalan, Süýjülik tortunam kesip siz, Böleklere bölüşdirip, Biri-biriňize dadyryň siz. Süýjülik tortlar ýaly, süýji günleriňiz köp bolsun ýaşlar. Bagtyňyz açyk, ýoluňyz ak bolsun ýaşlar. Ýigidiň ýakyn dostum şampan şerabyny açybersin. Ony rowaýat edýär. Kyýas dostumyz şampan şerabyny aç bakaly. Rugsat berýär. Eziz ýaşlar bagtly boluň, abraýdan tagytly boluň, asmanyňyz aýly bolsun, belent başyňyz taýly bolsun! Biriň dünýäň şady boluň, biriň zemin ýady boluň, biri-bire ykbal boluň, ada-şana ak ýol boluň! Aý berekella ýas dostumyz uly şatlyk joşguny bilen Soltan şerabyny açdy. Gulluglary guýaýyň. Çynar ýaly sagat boluň. Bütin oba döwlet boluň. Şaý-sepiňiz tylla bolsun. Goragçyňyz Alla bolsun. Alla size uzak ýaş bersin. Giň döwlet bersin. Arysgally, döwletli, ile gerekli, abraýly maşgala boluň. Şeýle-de owadan ýaşlara süýjülik tortlary ýaly süýji günlerimiz köp bolsun. Süýji durmuşda ýaşaň, dogan-garyndaşlar bilen süýji günlerde gatnaşyň. Şolar ýaly toýly günlerde gatnaşyň. Bagtyňyz bolsa, baharda açylýan bahar bägüller ýaly owadan bolsun, owadan durmuşyňyz bolsun, owadan bagtyňyz bolsun. Şonuň üçin Hanjar, söýen ýaryň käkil saňa wepaly bolsun, gülleriňiz döwrany sapaly bolsun, myhman ýagşy-zada, ak pälli bolsun, bagtyňyz bägül ýaly owadan bolsun. Ýöne, ýene, näme diýsem, size gelejekde güller bilen şaga bolsun gujakda, bol bereket, yrsgal bolsun ojakda, bagtyňyz bägül ýaly owadan bolsun! Agzyňyz bir bolsun, ýaşyňyz uzak, ara dar düşmesin, düşmesin duzak! Arzuw edýäs size ýene bir gezek bagtyňyz bägül ýaly owadan bolsun! Owadan geýin, owadan sen ýaşlar! Söýgiňiz päk bolsun! Bagtly boluň, bagtly boluň! Ýykylmaz tagtly boluň! Inşallah durmuşda goç-goç ogullaryňyz bolsun, ere teýker gyzlaryňyz bolsun. Ine mähribanlar Bagt köşgünde toýumyzyň toý däp-dessurynyň uly şatlyk şowhun bilen dabaraly joşýar. Ýaşlaryň gökde dileglerem ýerine gowuşýar. Ýaşlar bolsa mähriban doganlaryna tüýjülik tortuny aldyrýarlar. Şularly studiýanyň wideo kameraçylary bagtly pursatlary ömürlik wideo ýazgylara goýýarlar. Fotosuratçylar ýadygärlik galdyrýarlar, toý suratlar alýarlar, berekella! Elmydama bagtly boluň juwanlar! Bagtyňyz güller kimin açylsyn, ýüreginden gaýnap çykýan şu sözler ýoluňyza ýagty bolup seçilsin. Bagyt konkursyny tut öňürti açda. Elini galdyryp, içindäki sowgady ýa süýjüli görkezmegi haýyş edýär. Hany, kim öňürti açýar? Görýäs. Bakýas, soňra çözýär. Öýlenýän ýigide Hanjar açarka, ýa gelinler käkil. Oň ýaşlar, hany, hany, hany eliňizi galdyraý. Berekella, ýigit Hanjar ýeňji boldy. Hanjarbaý bagtyň bolsun, berekella. Janyň sag bolsun. Hawa, toýda gutly bolsun. Üýşürip çykan bolsa biri-biri dadyraýyň. Güýçli durmuşyňyz bolsun, ýaşlar. Eger sowgat çykan bolsa biri-biriňizi gowşuryp. Hanjarbaýyň klasdaşlary, ýakyn dostlary, arzuw aýtsaňyz geliň. Sazanda berekella, sazanda owadan sazlar üçin minnetdarlyk bildirýäris. Şu ýerde mähriban adamlar, eziz ildeşler, Berdi halypanyň Güllekemiziň goňşularynam döwrämiziň geçýän ýerine çagyrýas. Toý sahnamyza hormatly goňşular geliň, şu kwartalyň ýaşaýjylary ähli hemsaýalar gelip, ýaşlaryň durmuş toýunda goňşularyň bagtly toý agşamynda arzuw aýtsynlar. Geliň, goňşy agalar, goňşy ekeler, goňşy daýzalar, Gadyrly toýa gelen eziz myhmanlar, mana menem hemsaýam Berdi aga bile Gülleke Hanjar dany öýlendirip uly ile toý berip oty. Hanjar danyňam toýlary märek bolsun, gelen gelniň aýagy düşsün. Indiki şu wagtlar agtyk toýlarynda oturmak nesip etsin. Sowgadym gowşurmana-da rugsat ediň. Gülleke, Berdi aga, toýlaryňyz gutly bolsun. Hanjar bilen Käkil gelinem bagtly bolsunlar. Sizlere gelsek toý dik geleli toýlaňyzam köp bolsun. Ertir galjak gelin salamlaňyzam bärek bolsun. Hanjar Käkil durmuş toýlaňyz gutly bolsun bagtly boluň. Gülleke toýlaňyz gutly bolsun bagtly boluň. Hawa Berdi aga Gülli daýza toýlaryňyz gutly bolsun. Hanjarbaý toýuň gutly bolsun hernä bagtly ýaşaň bagtly boluň. Gülleke Pert aga mana bu gün Hanjary öýlendirip uly ile toý berip otyrsyňyz toýlaryňyz gutly bolsun gelen gelniňem aýagy düşüp öýüňize hernä bagyt getirsin rysgal döwlet getiren bolsun Allajan oguldan gyzdan agtyk getirip görjegiňiz diňe ýagşylyk bolup Tutjagyňyzam bolsa toý bolsun, toýlaryňyz märek bolsun. Hem-de aýamyz Sanjar hem-de Kakyl durmuş toýuňyz gutly bolsun bagtly boluň. Inim Hanjar bagt toýuň gutly bolsun. Gülleke alan kelleňiziň aýagy düşsün, kelläňkä gelsek hemişe toý diýip geleris, toýlaryňyzam gutly bolsun. Köp sag boluň berekella hormatly goňşular aýdan ajaýyp owadan arzuwdan üçin arzuwlar hasyl bolsun aýdanyňyz gelsin diýenleriňiz gelsin Onda ýadygärlik toý sowgatlaryňyzy elbetde toýuň sebäpkärlerine gowşuryp bilersiňiz rugsat berýäs Hany suratçymyzy ýadygärlik toý suratlary goňşular garaşýar hawa Foto suratçy gel hany foto operator Goňşular häzir owadan ýaşlaryň bagt toýundan ýadygärlik galar ýaly Fotosuratlara düşjekler. Mähribanlar ýaşlaryň durmuş toýunda indi hemmäňize ýetiren gutlaglar owadan arzuwlarymyz şulardan ybarat ýene garyndaşlar ýene doganlar klasdaş deň duşlardan hemsaýalardan arzuw aýtşaňyz geliň. Perman. Hawa hemme gutlagçylar arzuw aýtdylar öýdýän. Arzuw aýdan bolsalar bize-de toý ýerleri öý ýerleri ilki bilen-ä halypa Berdimyrat agany şeýle-de Akgül ekemizi Gülli ekemizi toý meýdançamyza çagyrýas. Hawa, çagyrmak galýar. Geliň. Berdi halypa, Gülleke gelmegi haýyş edýär. Soň mine toýumyza hyzmat edenlere minnetdarlyk bildirseňiz, olaryň mähriban ogly Soltan Maý senem çagyrýar. Gelni, Parahat gelin, sizem gelseňiz haýyş edýär. Sebäbi bu gün tüweleme öz mähribanyňyzy öýlendirip, ilimize ullakan toý berdiňiz. Hawa, körpejäňizi öýlendirip, ilimize tüweleme görülip eşidilmedik owadan toýlaryň birini belleýäňiz. Bagyt toýlaryny toýlaýaňyz. Geliň tany. Toýda hyzmat edenlere bir öz hoşallyk, minnetdarlyk sözleriňizi bildirseňiz. Onda Soltan Maý, ilki bilen-ä iniň toýy gutly bolsun, gapyňyzda toýlar kän bolsun. Owadan arzuwlaryň bilen mähriban iniň gelniň toýuny gutlasaň, öz mähriban ataň, eneň adyndan ýörite toýumyza hyzmat edenlere-de minnetdarlyk bildirseňiz baş üstüne. Sanjar toýlar gutly bolsun. Ena ýyly ýetmän perman perhatlar bolsun. Ozaldan hemmäňize sag boluň. Maljaga bagşylar Tijaga Bazar Powurlar, oba hemsaýalar, hemmäňiziňem toýuňyzda gaýtaraly. Hemmäňiziňem janlaryňyz sag bolsun. Allah ýalkasyn hyzmatlaryňyza. Allahdan aýsyn. Jürjem Hanjarjan, gelnimiz Käkiljan. Şu günki tutup oturan durmuş toýlaryňyz gutly bolsun. Herne bagtly ýaşap, şu öýe mynasyp gelinleň biri bol gelnimiz Käkil. Hanjarbaý, birinji bilen-ä dört gyz, yzyndanam iki ogluň bolsun. Şu toýa hyzmat eden goňşulamma, hemme eltilemma, gaýynekelemma, baldyzlamma, kelinlemmize. Hemmäňize minnetdarlygymy bildirýän. Hernä sileňem toýlaryňyzda gaýtaraly. Ýani toý saçagynda duşmak hemmämize nesip etsin. Ýaşlaram bagtly bolsun. Sag boluň, sag boluň, berekella. Dogýar seniň bilen öwüsýär mylaýym ýeller Elim eliňe degende gizleýäň menden gözleň Ýokardan mawy asman söýgimize şaýat bolýar Seniň maňa aýdan söýgi sözleň kalbyma ganat berýär Eliňi tutýan, maňa ýylgyrýan, Unutdyrýan bar zady şol wagt seň bakyşlaryň. Saňa seredýän, şony men seň özüňe diýýän, Owa şu garşyňda duran şazadam seň üçin. Asmandaky ýyldyzlar yşyklar deý parlaýar, Parlaýar seniň üçin, seň üçin. Asmandaky ýyldyzlar yşyklar deý parlaýar, Parlaýar seniň üçin, seniň üçin. Täze dogan aýaly keşbiňi görsem men, Kalbym bahar pasly ýaly açýar elwan güller. Aýdym bolup çalynsaň söýgi sazym bolaryn. Sen şu günüm hem geljegim sen meniň bagtym. Eliňi tutýan, maňa ýylgyrýan, Unutdyrýan bar zady şol wagt seň bakyşlaryň. Saňa seredýän, şony men seň özüňe diýýän, Howa şu garşyňda duran şazadam seň üçin. Asmandaky ýyldyzlar yşyklar deý parlaýar, Parlaýar seniň üçin, seň üçin. Asmandaky ýyldyzlar yşyklar deý parlaýar, Parlaýar seniň üçin, seniň üçin. Indi Soltan Maýyň ogly aýdym aýdýar. Hany!